asudalyk göz başyny azatlıktan alýar. Ýagny adamlara azatlyk bermeli. Olara ýaşara, işlere, din jalma şertler öğretmeli. İýjeginden, geýjeginden daşary toy, ýaz, üý gurmak üçin aýlyk bermeli. Ýöne häzirki hökümetiň berýän aýlygy iýjegimizde ordan etdi. Adamlar ölmesen bolýar diýip ýaşaýar. Hökümet muny düzeltmekden geçen ýaşap bilmeseler üläýsizler diýip aýtýar. Üläýsizler. Yekeje bayramlar geçsen temizlik olur götüründe. Bolmy diýmem diýip başlady. Gün-günden olaryň nefsini doýurmak kynlaşýar. Bide. Olar altyn saatlara Qurban Gulu Serdaryň suratyny ýelmek götürýärler. Bolýar. Biz şonda da paragatçylyk gerek diýsek, geçen asyrlardaky ýaly hökümetsiz tebigatyň berýän önümini geyip, balyk tutup, goşawlap, suwun bar ýerinde azajyk gere buğday ekip, öz mümkinçiliklerimiz bilen ýaşamaly bolýar. Gynansak da bu gedek biziň tebigatymyz muňa ýol bermeýär. Sebäbi geçen asyrlardaky ýaly bizde ummaty tokoylar ýok, suw ýok, bol hasylly ýerler ýok. Iň bolmanda elimizdäkini gorap taplamak üçin ýene-de biz hökümetiň kömegine mätäç. Çünki biziň ýerlerimizde kimiki maddalar gerek. Fosfor, azot ýa şoňa benzeş maddalar ýerleri şoratman taplamak üçin gerek. Suw goramak üçin kanallar gazylmaly. Hayvanlar goramak üçin öldürmän taklamaly, seretmeli. Şolaryň hemmesini hökümet biziň elimiz bilen etmeli. Ýani bize dogry düzgün aýlyk bermeli, bilen işmeli ýerine ýetirmeli. Ýöne etmek hakda pikrem eden ok. Meselem paxta ekken gazanan puluň çykdyjyňa eten ok. Ya bolmasa bu ýyl ýagylly geldi. Häzir ýerler gurap tawa gelip geçen ok. Paxta ekip bolan ok. Diýmek, Türkiýe gidaýmasan başga ýol ýok. Ya da asudalyk bolmaly. Zabastowk etmeli, protest etmeli, häkimleriň, hökümet işgärleriniň ýakasyndan tutmaly. Onuň täsiri uzak giden ok. Sebäbi sen öz derdini aýtsaňam, ýene seni jinaýatçy hökümet jogapkärçilige çekýär, sana ýalan töhmetler atýar. Olar sana dözmezçilik etmeýärler. Olar seniň mırjyňy çykarýarlar. Mırjyňy çykarýardyň şonu. Ýerinde var, pişik gelip ulap berdi. Iň soňunda bir geçenden söyledim.